Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillah. Nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhterem musulman doganlar, ýene öňki jelesäň yzy. Çünki siz muhteremler tagaza etdiňiz. Şuň hakynda gürrüň ber diýip, we men hem siziň tagazaňyza lepbeýk diýdim. Wezife dinim diýip, şu gürrüňi men berip durun. Allah Taala hemmejegimize towfyk amal bersin. Her bir iş etmeklikde Allah üçin bolmaklyga towfyk bersin. Hakykatynda her bir iş Allah üçin bolsa şoň erzişi bar. Ve ma li ahadin indehu min ni'metin tujza. Kuran aýtýar, hiç kimiň etýän işiň gybalynda Allah tarapdan sogaby padaş ýok. Her kim her näme edasyn, şoň sogaby ýok diýýär Allah Taala. Illa birçe suratynda sogap bar ýöne diýipdir. Her kim kiçjik bolsun, ulakan bolsun, mutewessit bolsun, her näce gowy iş etsin, şoň sogaby ýok. Meger birçe suratynda illa bitiga wejhi rabbihil a'la. Meger Beýik Perwerdigaryň, Allaň razy bolsun, Allaň razyçylygyndan çürim etse, hä şol adama sogap bar diýýär Allah Taala. Biri namaz okaýar, gözden çürim okaýar. Halk maňa sopy diýsin diýip okaýar. Zekat berýär, halk maňa berejeň diýip, sahy diýip diýsin berýär. Ýa şoňa meňzeş başga zatlar ýeke Hudaý üçin bolmasa, zahyren bir gawy amal-da bolsa, Allah Taalaň ýanynda hiç bir sogap padaş ýok. Ve lesevfe ýerza, her kim Allah Taalaň razylygyny kast edip, Iş etse, kiçjik bolsun ulakan, o-da geljekde Allatagala näme eder? Allah ondan razy eder diýýär. O-da geljekde razy bolar diýýär. Geçenki bäsleň gürrüňiniň yzlary Wehhabiýetiň hakynda. Wehhabiýet nä form boldy, näce boldy? Onuň hakynda bir sürü gürrüňler boldy. We nagadar näçe jelesede bärde şolaň Bir topar bir aýtýan delilleri ki ýüzden 98 aýa Hudaýdan gaýryn çagyryp bolýamy ýa bolmaýamy şoň üstüne oýnaýa we biziň hem gürrüňlerimiz köplenç şuň üstüne bolup dur. Arada bir sili mesailleri ki Allah tagala towfyk bermekligine men başda-da bir misli mesailleri beýan etdim. Bir gürrüň ştada awalky jeleselerde-de muny aýtdym ýöne sureti meseläni men öwez edeýin. Ta belkem şi düşünmeklige sebäp bolsun. Wagtyka Kuranyň dawasyny biz belli etdik. Kuranyň dawasy nämäň üstüne boldy? Wagtyka Alladan gaýryny çagyrmaly däl diýip aýdylanda, pes belli boldy Kuranyň dawasy heleýi çagyrmagyň üstüne dä, gyzyňy çagyrmagyň üstüne dä, ogluňy çagyrmagyň üstüne dä, öz heleýiňden kömek almadan çürim dä, belki şi ölüp giden adamlaň gürrüňi boldy. Ýitip giden adamlaň gürrüň boldy. Aramyzda ýok adamlaň gürrüň boldy. Çagyrmaly däl, şolary çagyrmaly däl boldy. Kuranyň dawasy mesihile bilen boldy. Ki olar Isa aleýhissalama ybadat etýärler, şoňa zebh edýärler, şoňa ruku etýärler, şoňa sejde etýärler, şoňa sygynýarlar, şoňa şondan çagyrýarlar. We şu Injilde men aýdyp berdim ki şu günki mesihileň agydasy şi ki Isa aleýhissalamy hemme ýerde özlerine hazyr-nazyr bilýärler. O soňram Uzeýr aleýhissalamyň dastanyny aýtdym. O şoňa meňzeş zatlar. Indi şu taýda bir gürrüň bar musulman doganlarym. Ki şu gürrüňi dogry düşünjek bolsaň, şu Hudaýdan gaýryn kömek islemeklik näme suratda bolýar, näme suratda bolmaýar. Şu taýda bir arada bir Hudaý Tagalaň bir goýan bir düzgüni bar. Sunneti ilahi bar. Allah Tagalaň goýan düzgüni hiç wagtda üýtgemeýär. Welen tejide li sunnetillahi tebdile. Allaň goýan düzgüni hiç wagtda üýtgemeýär. Külli dünýäň işi iki gysym. Şu dünýede näme bolsa, şu iki gysymdan başga bir zat däl. Käsileri sebäp bilen bolýar adat ýüzünde, ynsan-da şol sebäbi ygtyýar edip bilýär. Kä zatlar bisebäp bolýar, ynsan fakat şoň hakyna doga edip bilýär, sebäp ygtyýar etmäne hiç zat ýok. Gabadyp açyklaýyn indi gürrüň. Özä, sebäp bilen bolýan zady adat ýüzünde Allahdan dilemek dogry däl. Bisebäp bolýan zady ki ynsan otada sebäp ygtyýar edip bilmeýär, mahlukdan dilemek dogry däl, çe diri bolsun, çe öli bolsun. Sebäp bilen bolýan zady Allahdan dilemek dogry däl. Näme diýdigi özä? Meselen, mesal uroýly. Şu wagt adamzat çaý demlemeli bolýar. Hop, çaý demlejek bolsaň, muňa samawar gerek. Muňa ot gerek. Ony suw gyzdyrmaly, demlemeli, çaý atmaly. Şu bir sebäp bilen bolýan zat, şeýdämi? Ýa Allah, maňa çaý demläp ber diýip bolýarmy? Allah Taala hemme zada kadyr. Demle diýlen ýerinde demlenjek. Emma şuçün Allatagalaň goýan düzgüni şi, çaý demlejek bolsaň Allatagala bir esbaby goýupdyr we şi sebäbi ygtyýar etmeli, şo taýdan şu dogany etmeklik dogry däl, Ýa Alla maňa çaý demläp ber diýip bolmaýar. Hä çaýyň tökense, öýüňde çaýyň ýok, jübiňde-de puluň ýok, Ýa Alla maňa çaý ber diýip bolýar ýöne. Allatagala bisebep, şaýat asmandan, şaýat başga bir adamyň ýüregine oklap saňa çaý getirip berer ýöne. Ol dogany edip bolýar. Emma çaý demle ber, çaý, çaý demläp ber diýip bolmaýar. Ýa hamana ýer sürmeli bolsa. Ýeri terek dury ýeriň başyna eltip, Bedir paşda bir gapdalda goýup, oturyp iki rekat nefil nazaryn zaryn aglap, Ýa Alla, şu meň ýerimi sürüp ber diýip bolýarmy şuny? Ýer sürmeklikde Alla ygtyýar goýupdyr, sebäbi goýupdyr. Allah Taala beý diýmeklik dogry däl. Şon ba adatda Hudaý Taala biçak Hudaý hemme zada kadyr. Emma adatda Allah Taala şuny şeýle suratynda amal etmeýär. Bi Hudaý Taalaň goýan düzgünine ters form doga etmeklik. Hä ýa Allah, meň ýer sürmekligimi asan et diýseň bolýar. Maňa kuwwat medet gaýby ber ýa Allah, ýadamaýyn men, ýaltanmaýyn men, asan et ýa Allah, wagtyma bereket ber diýseň bolýar. Emma ýerim sürüp ber diýmeklik dogry däl. Ýa näkem lardan suw almaly bolsa, baryp-da bedräni düňkülledip goýup, oturyp şo taýda doga edip, Ýa Alla, maňa lardan suw çekip ber diýip bolýar? Bolmaýar. Suwuň bolmasa, Ýa Alla, ýagyn ber diýip bolýar ýöne. Şeýle dälmi? Şu suratynda. Ýa nälekem nahar bişirmeli bolsa, hop, nahar bişmeli bolsa, muňa kertop gerek, sogan gerek, ýag gerek, tuw gerek, kän zatlar gerek-dä. Oturyp şu taýda, Ýa Alla, maňa Hä, nahar bişirip ber diýip bolýarmy? Şon näme diýip bolup bolmaýar? Allah Taala hemmelere kadyr ahim. Emma şon Hudaý Taala ştada bir nizamynda öz goýan bir düzgüni bar. Şol düzgünine görä Hudaý Taaladan şu doga edilmeýär. Başga hiç zat, çörek bişirmeli bolsa, çörek bişirip ber diýip bolmaýar, çörek ber diýip bolýar. Orak ormaly bolsa, ýa Alla meň oragym or diýip berip bol diýip bolmaýar. Emma ýa Alla oragym ormaklykda asan et diýip bolýar. Pes gözle, dünýäň işi şu iki gysym. Näme boldy? Sebäp bilen bolýar. Adat ýüzünden şuny sebäbinde ygtyýar etmeklik ynsana ygtyýar bar. Muny Alladan dilemek dogry däl. Egerçen ki hemme zat Allaň elinde. Indi şu arada bir si zatlar bar, bisebäp bolýar. Ynsanda sebäp, şu arada Allada sebäp goýan zady ýok, dogadan başga. Sen baryp bir zat ygtyýar edip bilmeýärsiň şo zat bolsun. Muny adamdan dilemek dogry däl. Çe diri bolsun, çe öli bolsun. Hamana özi aýdyp bereýli. Şafa tapmaly bolsa adam, şafa tapmaly bolsa. Şafa tapmak kimiň elinde? Dawa-dükderiň elindemi? Inhema dawa-derman atyp beren bar, şafa tapýarmy şola? Şehidiň elindemi? Weliň elindemi? Pygambaryň elindemi? Ýagşyzadaň elindemi? Kimiň elinde? Hiç kimiň elinde ýok. Pes şafany kimden dilemeli? Alladan dilemeli bolýar. Şu adamzadyň elinde däl bi. Ne diriň elinde, ne öliň elinde şu. Ýa ine-älek hem ýagyn ýagmaly bolsa şu wagt. Ýagyn ýagmak kimiň elinde? Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bir äraby çölden geldi diýýär. Juma güni diýýär, Pygamber Huda menberde otyrka, Ýa Resuly Huda, doga et diýdi diýýär. Mallar gyryldy, ýer-ýurt dargady, hemme ýer gurydy. Şu borun bir owadan-owadan kepler aýtdy, Ýa Resuly Huda, doga et diýdi diýýär. Pygamber Huda elini galdyryp doga etdi diýýär. Sahabalar diýýär, asmanda bir däne bulut ýokdy, metjitden çykmakak diýýär, hemme ýer bir gap-garaňky bolup, Bir ýagyn ýagmana durdy, yzy kesilen agyndy diýýär. Ýedi günläp ýagyn ýagyp durdy diýýär. Pygamber Huda sežde edende maňlaýy palçyk boldy diýýär mesjitde. Ýedi günläp ýagyn ýagyp durdy. Häki şol Araby çölde gezip gelen çopan ýene gelip diýýär, Ýa Resuly Huda, mallar garalar gyryldy, ýer-ýurt hemmesini sil aldy. Doga et ýa Resuly Huda ýagyn dursun diýdi diýýär. Resuly Huda doga etdi diýýär. Asman şo duran ýerinden Allahyň emrine açyldy diýýär. Pes ýagynyň ýagmaklygy pygambaryň elinde däl. Şehit weli olara öz jaýynda dursun. Pes ýagyny bir Alladan dilenýär dämi? Alladan gaýdan dilemek dogry däl. Hä, türkmençilikde aýdylýar, näme diýýär? Bulut ýagmar, buýruk ýagar diýipdir. 1001 däne bulut geçýär, ýagmaýar. Ta zamanyky Allah tarapdan buýruk bolmasa, gar ýagmaly bolsa, munda Alladan dilenýär. Mahlukdan dilemek dogry däl. Şony näme diýip, adamzadyň elinde hiç zat ýok. Ýel ösmeli bolsa, bu gün gülli bolmaly bolsa, bu gün ümürli bolmaly bolsa, bu gün ýagynly bolmaly bolsa, bu gün bilmeýän jöwenek ýagmaly bolsa, bu gün bulutly bolmaly bolsa, hiç kimiň elinde zat ýok. Arada ygtyýar ýok, sebäp ýok. Muny Alladan dilemeli. Muny hiç bir ynsandan, çe diri bolsun, çe öli bolsun, muny dilemeklik dogry däl. Ýer gögermeli bolsa, kimiň elinde? Zenanaň gewresinde oglan galmaly bolsa, aýa zenan erkek ygtyýary barmy şuňa? Zenanaň gewresinde oglan galdyrmasyna. Enede ygtyýar barmy öz gewresinde oglan galsyn? Atada ygtyýar barmy? Hala wagty bar ahym oglanly bolsun. Ynsanyň ygtyýarynda bar zatmyş. Heý bir şuňa bir sebäp barmy şuňa? Adat ýüzünden şeýle men şony goýjak. Ynsanda ygtyýar ýok şuňa. Sen öz sünnet-i elahiýa tabyg, şeriýete mutabyk bar ahym. Sen özüň amalyň etýärsiň. Emma Allah Taala şuny göwrede jaýlaşdyrmasa, hiç wagtda oglan bolmaýar. Pes oglanly bolmaklyk kimiň işi? Şi Allah Taalanyň. Oglan bermeklik kimiň işi? Allah Taalanyň işi. Oglan zenanaň göwresinde galmak kimiň işi? Şi Allah Taalanyň işi. Pes muny ne dirden dilemek dogry, ne ölüden dilemek dogry. Pes gördü şu külli dünýäň işi şu iki gysym şi. Sebäp bilen bolýan zady Allahdan dilemek dogry däl. Bi sebäp bolýan zady mahlukdan dilemek dogry däl. Çe diri bolsun, çe öli bolsun. Şu aýdan delilim bir delili Kurany şi. Taawanu alel birri we takwa diýipdir Allah Taala. Gawluga bir-birine kömekleşiň. Çün kömeklenişige adam sebäp goýupdyr. Sen oňa algy berýärsiň, oňa bergi etýärsiň, oň otagyna gitýärsiň, oň toýuna kömekleşýärsiň, oň gawy işine kömekleşýärsiň. Hä, bir-birine kömekleşmeklik sebäp goýlan zat ýerde bar. Zilkarnaýn wagtyke Fa'inuni bi kuwwa diýip, Ol Ýajuj-Mäjujiň öňünde set bejermeli bolanda, daş-töweregindäkilerden kömek isleýär. Hä, şu adat ýüzünden bir sebäp goýlan zatlarda şu kömek isledi. Ýa Suleýman aleýhissalatu wessalam Asyf benni Berhiýa Belkysyň tagtyny getirýär. Sebäp ýüzünden adatynda Ismi Azamy her kim okysa ýakyn bilen şol her bir zat dilese, şoň dogasy kabul bolýar diýýär. Şol şu Ismi Azamyň bereketine şol dogany getirdi diýýär ştada. Ýa hamana Isa aleýhissalatu wessalam wagtyka hitap edip öz ensarlaryna, öz hawarylaryna Men ensari ilallah Kim Allaň ýolunda maňa kömekçi boljak diýip aýtdy diýýär. Hä pes ştada şu adat ýüzünden musulman doganlam şi bir-birinden kömek islenilýän zat. Emma göreýli Kuranyň dawasy nämäň üstünedi? Kuranyň dawasy Hudaýdan gaýryn çagyrmasyzlykda aýa şu adat ýüzünden bolýan zadyň üstünedimi? Ýa adat ýüzünden bolmaýan zadyň üstünemi? Allah Tagalaň Kuranda dawasy mesihileň üstüne ki ol ölüp giden adam adatda şondan kömek islemek dogry däl. Ozeýriň üstüne ki adat ýüzünden şondan kömek islemek dogry däl. Bu tada bular bir sebebe atdy dä. Enbiýalaň, öwliýalaň, a, şehitleň ruhlary alama barzakda olar öwrülip dünýä geljek diýse, olar bu tada sebebe atdy dä ki biz olardan kömek isläýli. Pes sebebe atdy da. Hä, Allahdan dilemek dogry däl. Bir sebäp goýlupdyr, hiç bir ygtyýary ýok arada. Muny mahlukdan dilemek dogry däl. Şu günki gün Behawetdin atan çagyrylýar, ýa Behawetdine dadyma ýetişeweri, ýa falan weli maňa ogul bereweri, ýa falan weli maňa gyz bereweri, ýa falan weli meň nemi bilmeýän, meň ferýadyma ýetişeweri. Şular kimiň sypaty? Aýa ynsanda bar zatmy şular? Ine, muny öwräkde men açyklap inşallah taala ýene aýdaýyn. Ýene bir delili ki, arada görseň şony Hudaýdan gaýryn çagyrmaklyga delil tutunyp diýýär. Kuranda gelipdir diýýär. Kuranda gelen çyn-a. Ýöne şuny görmeli şu geçen mufessirler şuň hakynda näme diýipdir. Kuranda näme diýipdir diýýär. Westa'inu bis-sabri was-salah. Namazdan, sabyrdan siz kömek alyň diýipdir diýýär. Şu wagta çenli bir adam gördüňmi? Eý, namaz aga maňa kömek ber diýip gygyrsyn. Eý, sabyr maňa kömek ber diýip gygyrsyn. Şu forum, şu delil bolýam aýaş. Namaz, namazdan kömek islemeklik, namaz bir sebebi atdy. Allah Taala şu namazda bir kuwwa, bir niru, bir jezebe, bir hasiýet goýupdyr şu namazda. Ki şu namaz okaýaňda şu namazda sen marahym bir irtibat tap, şu namazyň nuraniýeti bilen marahym sen öz işleriňe Allahdan kömek isleýärsiň. Inelekem Kuran näme diýýär? Innes-salate tenha anil fahşai wal munkar. Bişek namaz fahşa munkaratdan sizi gaçyrýar, alyp galýar. Namaz bir daruý ki ynsanyň kalbynda bir nuraniýeti döretýär. Ynsan namazda bar günäden gaçyrýar. Ýa wagty ki gelýär, innel insane hulika halua, iza messehu'ş-şerru jezua we iza messehu'l haýru menua illel musallin. Namaz okaýanlar muşkilat gelende narahat bolup çaşanaklar diýýär. Haýsy namaz okaýanlar? Ellezine hum ala salatihim daimun. Ol adamlar ki hemişe namaz okaýanlar, kynçylyk gelende özlerini çaşyrmaýarlar diýýär Allah Taala. Pes namaz bir sebebe at diýýär Allah Taala ştada goýupdyr ki namazdan kömek iste diýip Allah Taala aýtýar. Ýa sabyr, westainu bis sabr, sabyrdan kömek alyň diýip aýtýar Allah Taala. Sabyr hem Allah Taala geçmeklige bir Sebebi atdy. We emme men hafe makame Rabbi, her kimiki öz Perwerdigaryň öňünde durmakdan gorksa, we nehen nefse anil hewa, öz nebsini haý-hawadan gaýtarsa, öz nebsiniň öňünde, haý-höwesiniň öňünde sabr etse, fe innel jennete hiýel me'wa. Bişek şoň jaýgahy jennetdir diýýär. Pes sabyr bir sebebe atdy, meni seniň Allah Taala geçmekligimize. Ine lekem sebebi nuzulyny göreňde Westa'inu bis-sabri wes-salah namazdan, sabyrdan kömek alyň. Şu aýat kimiň hakynda inigdi? Ine lekem Hudy Jelaleýnine gelýär. Şu aýat ýehudileň hakynda inipdir. Ýehudilerde iki däne teleke gylyk häsiýet bardy diýýär. Birä hubby jahu makam bardy diýýär. Bir-de hubby mal bardy diýýär. Maly beter gowy görýärdiler. Makamy beter gowy görýärdiler diýýär. Allah Tagala şolaryň iki merezini, iki derdini, iki olakan muşkilini hal etjek bolup, namazy buýurdy diýýär, ke şolaň marakym, ýaňky hubbe, ýaňky bir makamu jahlary döwülsin. Sabry buýurdy diýýär ki, mal dusy we malperestlik şolaryň ýüreklerinden çyksyn diýýär. Wagtyky ynsan namaz okyp, başyny Hudaýa eňýärsiň, maňlaýyňy ýere goýýarsyň, makamu jah elden gitýär, maňlaýyň ýere süýkäp barahym özüň kiçelýärsiň. Sabr etseň haý-höwesiň öňünde malyň biarzişligi barahym saňa näme bolýar, belli bolýar diýýär. Osam şu taýdan doganlam, indi ýene öwrüleýin öňki äsli metlebe. Dünýäň işi iki gysym diýdik biz. Sebäp bilen bolýan zady Allahdan dilemek dogry däl. Bisebäp bolýan zady mahlukdan dilemek dogry däl. Kuranyň dawasy-da belli boldy. Indi gel şuny bir açyklaýly ştada. Şu wagt öwülýalary, enbiýalary, şehitler çagyrylýar. Şolardan dilenýän zat sebäp bilen bolýan zatmy ýa bisebäp bolýan zatmy? Sebäp bilen bolýan zat. Haýsy bir öwülýa şu wagt çagyrýar, ýa falan weli maňa çörek bişirewer diýip çagyrylýar. Ýa falan weli, gel-le meň ýerimi sürüp berewer diýip çagyrylýarmy? Ýa falan weli, gel-le meň agzyma çaý tutup ber diýip çagyrylýarmy? Ýa falan weli, gel-le maňa nahar bişirip ber diýip çagyrylýarmy? Adamdan dilenýän zat däl bular. Öwülýalardan çagyrylýan zatlar adamdan dilenýän zat däl, belki Hudaýdan dilenýän zat. Näme diýilýär oda? Ýa Behwetýata ogul bereweri. Ogul bermeklik adamyň sypatymy ýa Allaň sypatymy? Ýa hamana ýa falan şehit meň mähsulymy gawwaldaweri, ýa meň oglanym şefa bereweri, ýa ýitirenim tapaweri. Şular kimiň sypaty şi? Şu Allanyň sypaty şi. Seň ýitireniňi tapmaklyk kimiň elinde? Hä arada bir sebäp tutup beýläk habar berýäň, beýläk habar berýäň, emma haýygatynda şu zatlar Hudaý Tagalanyň sypaty şi. Allah bir saňa bir ehsan etmese bir ýerden belli bolmasa bu gaýypdaky ýatan zat hiç kim biljekkä. Ýa hamana şu gün çagyrýa ýa falan şehit ýa Behuetdin ata ýa Resuly Huda meň dadyma ýetişeweri. Dada ýetişmeklik kimiň sypaty? Hudaýyň sypaty. Näparyň Hudaýyň sypaty bolýa? Hudaýyň sypatlygy şundan belli. Sen ştada çagyrýaň. Ol Kümmetde çagyrýar. Ol Maşatda çagyrýar. Ol Tehranda çagyrýar. Ol Amrikada çagyrýar. Ol Iňlisde çagyrýar. Hemmesi birini çagyrýar. Ýa bäşini çagyrýar. Hemmesinde etigaty bar. Birleşse-de şulary şaýat ýüz adam çagyrýan bolsun. Hemmesinde etigat şi hawa şular bizi görüp dur, bizi eşidip dur, bizden habarly. Hop, sen şuny Hudaý bilen deňeltdiň bolýarmy ýa bolmaýarmy? Ýigriminji paraň başynda Allatagala hudaýlyk sypatlary aýtýar. Emmen ýujibul muztarra iza daa. Allah Taala men soraýan diýýär. Kim perişana, narahata, narahat bolup barahym el serip durana kim jogap berýär diýýär. We ýekşifu's-su, kynçylygy kim çözýär? We ýej'alukum hulafa'al ard, sizi şu ýeriň ýüzünde halyfa kim etdi? Soram soraýar. A ilahum ma'allah? Aýa Allah bilen bile ilahi barmy? Ýani özi şi dada ýetişmeklik, ferýada ýetişmeklik, muşkili çözmeklik, ä saňa diýsem perişanyň sesini eşidip jogap bermeklik şu hudaýlyk sypaty şi. Hudaýyň sypaty. Ä ilahum ma'allah? Aýa Allah bilen bile başga bir ilahi barmy? Aýa Hudaýyň hudaýlygynda başga biri şu Hudaýyň gapdalynda şu sypatda barabarmy diýip aýtdygy. Eger nauzubilla biz barabar diýip aýtsak, onda Hudaýdan başga biz ilah bar diýdigimiz bolýar. Uluhiýet sypatyny, Hudaýlyk sypaty başga birine berdigiň bolýar. Hä, elbetde keramat diýip bir gürrüň bar. Keramata hiç kim müňkür däl. Keramat ähli sünnet wel jemaatyň öz agydasy. Inälekem Fiqh Ekber Imam Azam rahmetullahi aleyhiň öz ýazan agyda kitaby Agaide Nesefi Külli ähli sünnet wel jemaat arada okuyulýan kitap. Munda hemme zat belli ki keramat öwliýa hakkun. Bu bir belli bir zat. Emma keramat diýilýän zat musulman doganlar ygtyýary däl. Keramat ygtyýary däl. Wagtyky Hazreti Omar razyýallahu anhuň dastanyny aýtýarlar, şonda bitýärler, kesýärler, aýtýarlar. Maňa saňa şu formy düşündirjek bolýar ki keramat ygtyýary zat diýip. Inşallah men oňa jaýyny gürrüň ederin ki keramat ygtyýarymy ýa ygtyýary däldigini hakynda. Osam şo taýdan doganlam şu agyda ki biz öwlüýalary çagyraýly, enbiýalary çagyraýly, şöhadalary çagyraýly. Gawy adamlary çagyraýly. Olar-da gelip biziň dadymyzy eşitsin. Şolardan dilenýän zadyň özi Hudaýyň elindäki zat. Şu diriliginde, adamlaryň diriliginde adamlaryň elindäki zat däl şolar. Oglan bermeklik, dadyňy eşitmeklik, perýady eşitmeklik. Şu wagt bende-de biri gelip, ýa men şu oturan ýerimden daşary çykyp çagyrybersem, ýa falany, ýa falany. Adamlar maňa dälidiňmi diýerler ahy. Näme kimi çagyrýaň? Falanyny çagyrýan. Kim ol? Falan öwlüýä. Hop, falan öwlüýä bir ýerde otyr. Senden näme habar bar? Oň keramaty bar ahym diýse, keramat onda bar, keramat mende ýok ki. Men ştadan çagyryp sözümi şoňa eşitdirjek bolsam, olam meň keramatym boldy. Garar ki ol oturan ýerinde Allah Taala şoňa bir zat düşündirip, ol oturan ýerinden bar ahym bir doga etse, bir zat etse, ol oň keramaty bolýar. Eger bu bolmasa onda hemme adamlar sahyby keramat bolup dur ki. Biz çagyryp oňa ýetişdirmeli bolsa, bular biziň keramatymyz bolýar. Bizdeki sahaby keramat däl. Sahaby keramat diýen bir ähli keşf bolýar, bir ulakan-ulakan derejede adamlar bolýar. Ondan soňra musulman dogan, ki gelip bu tada ýene ýormaklygymyz, ki aý Hudaý oňa eşitdirýär diýýäs, Hudaý şoňa haman ýetirýär diýýäs, Hudaý şoňa şo gudraty berýär, barha men şu gürrüňi öwürläp aýtdym. Allah Taala şu Kuranda şu mowzuny red etýär. Isa pygamber ululazm pygamber habary ýok. Bar Sure-i Maide aýat 89-da. Sen şonuň zähmet iftiýatyny oky. Isa aleýhissalam ululazm pygamber, Meň habarym ýok diýip aýtýar. Allah Tagala kyýamat gün şony getirende, mesihilerde getirende, Sen aýtdyňmy şular seni ybadat etsinler, saňa sygynsynlar? Ýa Allah, aralarynda-kam habarym bardy. Felemma teweffeýteni, ýa Allah ol ki men seniň janymy aldyň, men hiç zatdan habarym ýok. Sen özüň şolara nigahban, sen hemme zatdan habarly diýip aýtýar. Uzeýr pygamber ölüpdir. Ýüz ýyl ölüp ýatypdyr, özünden habary ýok, hiç bir zadyndan habary ýok. Ýa änälekem Merkatdan aýdyp berdim owal. Ýakdyky otada Kitabul Jihatda, Hadisi Mesrukda, Şuhadaýy jeňgi Uhud wagtyky girýärler. Jeňňele seýr ha, jennete seýr etýärler. Öwrülip gaýtjak bolýarlar dünýäk, ki biz dogan gardaşymyza habar bereýli. Ýa-da biz ýamaçana Allaň ýolunda ýa Alla seň ýolunda şehit bolaýly. Allah Taala ejaza bermedi diýýär. Meň ylmy ejelimden owal geçdi, ölen adam yzyna öwrüp gelmeýär. Owal aşyra bizden habary ýok, doganlarym. Habarsyzy habarly bilen deňeltmeklik bir hatar zat. Şu imanyň dogrulygynyň alamaty däl şi. Ondan soňra-da, olar ki habarsyz, habarly bolup duranda-da ýene şu biziň öwlüýalardan çagyrýan zatlarymyz şu Hudaýyň elindäki zat şi. Diri öwlüýäň elinde däl şi, oglan bermeklik, ýagyn ýagdyrmaklyk. Dadyňa ýetişmeklik, şefa bermeklik, hajatyň manyny bertarap etmeklik. Diri öwlüýäň elinde däl. Bu Hudaýyň elindäki zat. Olar ki habary ýok, dünýeden gaýdypdyr ol jaýynda. Şu diri öwlüýäden baryp şu günki gün ogul dilemek dogry däl. Belki sen öwlüýä barsaň saňa doga edip berer. Ondan edafa bir gürrüň ýok ýani haýratynda. Şo taýdan biz musulman doganlar şuň hakynda ýalňyşmaýly. Geçen jeleselerde-de Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň agydasyny men okyp berdim. Barha we barha Ymam Azam näme diýýär? La ýenbagi li ahadin en ýed'uwallaha illa bihi. Hiç kime halal däl, dogry däl bir adama ki Allah Taala sygynsyn, meger şu Allah Taalaň özi bilen sygynmaly. Özi bilen diýdigi näme? Hudaýa sygynmaly, özi bilen, owadan-owadan atlary bilen, Allah Taalaň zaty syfaty bilen. Owadan owadan Hudaý Tagalaň Kuranda Kuranyň başynda atlary bar. Şol atlar bilen Allaha sygynmaly. Ýa Behawetdin ýa Halat nebi diýip Hudaýa sygynmaklyk bu bir dogry zat däl. We dual ma'zunu fi ejaza berlen doga şi. Ejaza berlen doga Allah Tagala sygynmaklyk. Behawetdine ta Halat nebä sygynmaklyk däl. El ma'muru bih emredilen doga şi. Emredilen doga ud'uni diýipdir Allah Tagala. Allah Tagala maňa sygynyň. Meni çagyryň, men siziň dogaňyzy kabul edeýin diýipdir. Heleýiň çagyrmak, ogluň çagyrmaklyga Hudaý Tagalaň emri ýok ki biz oňa ybadat diýeli ýa ybadat diýmäýli. Bu bir mubah zat, sen heleýiňi çagyrsaň çagyrarsyň, çagyrmasaň çagyrmarsyň. Emma Allany çagyrmaklyk ybadat. Şol Allah Tagalaň özi men çagyr diýipdir. Ve la ted'u min dunillah, menden gaýryny çagyrma diýipdir. Otam şol taýda musulman doganlarym, şuň hakynda biz ýalňyşmaýly. Allah Tagala hemmejegimize towfyk amal bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.